Sen çeşmen bir sana susanın ey. Oh, ne şeyde tutuşa senin adın ey. Yaşın, yaşın, yaşın gözüme aşık. Yaşın, yaşın, yaşın gözüme aşık. Ey yaşın, yaşın, yaşın gözüme aşık. Yaşın, yaşın, yaşın gözüme aşık. Ay gerekli oyna. Bak bak seni görmem lazım. Seni görmem lazım. Bak görmem lazım. Seni görmem lazım. Bak bak seni görmem lazım. Seni görmem lazım. Bak görmem lazım. Seni görmem lazım. Dışarı tamam. Dışarı. Yakalanlarım. Muhamen Dövcan yanına geldim. Adır Dövcan bir padarka verecek. Ben Dövcan sana padarka getirdim. Elin aç. Enerji. Mehribanlarım. Ama hala bu qatıkani story koyup diyansınız. Şu gün işime karpediyan günüm. Dizin bakımıcı şoğun yanına geldim. Olara soğuk verecekler. Sebebi oların enerjisi itak kaynaya. Hava yakında tədarüklər erkən gələn ekip oldu. Neçə klip düşdük? 3-cü klipi düşdük. Yenə də nasip olsa bir ya da 2 klip aydınlarım yolla. İnşallah halarsınız. Oğlumla tanışmadım. Yatağdan ben çünkü şu ömür yarına çıkacak bir yerde. Aslında da aydın zaten benim için ne başlıyor? Hadi ben aklıma sapar. Türkmen estradının kısımlar. Ne oldu canım? Gözüm bu. Ağrım bir şey ondan verelim. Alacağımdan bir yapayım toylardı. Salam mehribanlarım. Şu an geleme bir pikir geldi. Bizim yaşlarımızın Türkmen sanatynyň taryhyny bilmek üçin bir beteş ıglan edetim geldi. Bir Türkmen kino filminden bir aydymdan bir bölejik ýerine ýetirip berin. Şol kino filmdäki aydymyň kompozitory kim? İlkinji sefer kim ýerine ýetiripdir we haýsy kino filmdigini bilip kommentariýa ýazyna sowgat bar. Mehriban dogonlar meşhur gurrun merjek wakam ayarlıgın marada. Ayarlığını hormat barada. İki tane yaş şu an durmuş kuryalar. Vaqt geçiyor, bir yıl geçiyor, 2 yıl geçiyor, 5 yıl geçiyor. Bunun perdentleri bulunur. Ondan öyle oturuyorlar ki gel birazcık bugün açalı, gider ona moskalı. Dengde giderli, dengde gidiyorlar. Şu yerde bir denan maşallah var. Yaşı bir sene var. 60'tan geçen şeydir. Bunlar bilen bilerek buluyorlar. Deyince alıyorlar bunu yankı. Denan maşallah bunlar görüyorlar. Size bir kamu sava yüzünüz dedi. Ne mi oluyor dedi. Bunlar bunu gururun veriyor. Bir de yani 5 yıl til verir. Bile aşağı yatıyorlar. Bizim perdendimiz olur. Onun yankı denan maşallah ilki gelinden sonra maşallah ne kakaz necetini emmelat gülüyor. Son oğlanın sonra sen maşallah ne öyle. Oğlum şey diye ben gecem ma diye kakam yok diye ben kullukta kam diye kulluk edip görkem diye bir kayızcığım bağdı golün şu diye öz halaşyanın ne ecem taşlap kaçıp gidiptir diye. Ondan da ondan ben kulluktan geldim golün niye tügolla gelirler diye. Yankı kayızcığımın kudolar oluyor da men tügollarını almadım diye. Men için şu kayızcığım yok. Öllü hasap ediyenliktir.
Onu mun dinläp oturan yanan maşala şey diýipdir. Sen gitde şo gyýjygyny razy et diýipdir. Bar kemçilik şonu diýipdir. Oğlun bir wagt ananmandy. O nähili? Yok gitde şo jigin tapda razy et. Bular munyň gelýär deňizden diňiz alyp şol jigitini gözläp tapýar. Bir gumuň içinde döwletli maşgalada bir mahalle garaly ol jigitiniň gaýnatyna da iner aga diýen ekenler. Bular gelinlerinin dogonları baransoň söwüş edýärler. Bir gece mihman bolýarlar. O diýdarlaşýar iki dogon birlik bilen gujoklaşýarlar. Näçe ýylyň zary. Şonuň soňundan bunu iki tanjak yegenem bar eken. Ýa-ni gaýjyginiň çağıran bolupdyr. Munyň alqay diýär bärik şäherde ýa-ni dogony erkek dogony bir şäherde gezdirýär. Onu görkezýär, muny görkezýär. 3-4 gün bolady ýene äki diýär. O ejetiniň ýanyna ýa-ni jigitiniň ýanyna eltip gaýdýar da hoşlaşýar. O gelýär, wagt geçýär, bir ýyl geçýär, bir ýarym ýyl geçýär bolýar. Ulama gullary bolýar. Soň gaýdy bolýar, soň dogam ediberýär. Gördüňizmi? Aýalla onuň nähili mertebeden beýikdi, nähil gudratdy. Şu ýerde men Säädi dostumyň mehriban aýalla onmy diýen goşgusy ýadymyşdy. Okap berýän size. Salam, naçar dogan, hallaryň içik. Ozoň abatmy, sag salamatmy? Düýşüme giripsiň, nerenkiň öçüp, bu düýş bir ahwallan ýa alamatmy? Beýle halla sen hiç wagt görmäňin. Sözde derdiň dogan, ne gamussaň bar. Senin üçin dağı daşy süýşürip, kuş süýdüni, ulon ödün tapsam bar. Belki de sen bidi kuýsansyň juda, jigileriň diýdaryna suwsansyň. Käbämden soň ýeriň göğüň arasy derdim alyp, dert deňletjek insansyň. Yüzläp fetir çyrşasam da kağıda, bağış etmedim sana birce fetiri. Yoksa bilýän, birden başym sızlaýsa, paýlap ýörenüňi onky petiri. Ahlas mehre ýurulan şol petirlen bizi näçe how patardan sowduka. Bir dogon, bir dogron yanar sözüni haýsy weli, haýsy günne diýdik. Jigirdegim diýip söýen jigilen hamala bolsa da bir deräň şiiri. Sen bilen ýanok, ýagly gowurdok, ýogsa senem bile iýmeliň biri. Yok sen bizim hiç sırada mehtaç değil.